Akçoğul Muradova, Navat Nur Muhammedova, Sülgün Meretgeldiyeva, Nur Cemal Adıyeva, ýaly bir näçe zenan halipalarymyz hem bar. Ine şol zenan halipalaryň arasynda Türkmenistanyň halk bagşysy Akçoğul Muradova ilkinji zenan desançy bagşy hasaplanýar. Ine şol halipanyň şägirtlerinden Aýbiba Atahanowa, Gurbangul Amanowa, Bahargul Qalpakowa ýaly bir näçe zenan bagşylar bilen bilelikde biziň şuňky bayramçylyk konserdimizde şol halipanyň ýoluny dowam etdirýän Türkmenistanyň at gazanan artisti Bebenur Aşirova hem bar. Gelin häzir hemmemiz bilelikde Türkmenistanyň at gazanan artisti Bebenur Aşirowanyň aýtmagyna hüýrlükkä hemra desanyň bir parçany dinläliň. Gör bak başı näme diýerkä. Al habary kimden al habar şu ýerde näme hüýrlükkä periden esteli. Hüýrlükkä peri Hemrajanyň başyna bir iş düşen bolamata ýaşaw diýip, derrew ýanyny kenidlerini çagyryp, kenidler kepler misalna, hastarak dowburut misalna, ödem tawut kuş misalna nirdetin Hemrajanyň ýany diýip howadan gaýyp gaýdy berdi. Ine bir neçe ullap alatmanny pelpellep gelşine, ad ýörep, köp ýörep, şol gelşine Hemrajanyň oturan ýeriniň hol tepesinden gelip duran ýerinde. Allah jallarym, bu Hemrajan toy tomaşa berýän bolsa hap, aýdym sadyň owady bolardy. Emma lekin munça halk halaýyk bu nämäniň alamaty gajallarym diýip, şu ýerde näme hüýrlükkä peri alasmanyň ýokarda duran ýerine, ýere düşýäňden bilmän, düşmejäňden bilmän pelpellep duruversin. Inni habary kimden al habar şu ýerde Hemrajanyň esteli. Hemrajan näme bir depäniň üstünde Gülcemile doganyny bagyryna basyp otyr. Hey Gülcemile doganym, hany bir döwereňe äňet. Hal yerden ýörep gelen ınsınt ýokmy diýdi. Ey ağa, yerden ýörep gelen adama ýok. Ýöne depämizde 40 tane kepter döwür gurap duraw diýdi. Pa pa pa. Onny meniň gülüdli ýarym gelan ekenow. Bu meniň näme gözümiň ýoklugyna men tanaman. Dowdoğun kedewtne mende duran bolmat nowjallarym diýip, gel şunu bir sad bilen çagyra gaýylla diýip, agyny alatmana bakdyryp, ýoguz güller düşdi başa geler bolsaň ýar gelini, rahim eýle gözde ýaşa geler bolsaň hüýrlükkä gyd gelini diýip, bir näme aýtmany, gör wagt näme diýerkä. Hey
Köp sağ ol, bir nur bagşy, owazyň belentden belent ýanglansyn.